Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Aşgabatda türkmen jurnalistlerine pikiri erkin beýan etmegi we beýleki hünärleri öwredýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkezi paýtagtyň ýyldız mihmanhanasyna türkmen jurnalistleriniň işini kämilleşdirmek boýunça 2 günlük seminar geçirýär. Bu barada Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy 28 awgustda habar berdi. Jurnalistlere niýetlenen okuw maslahatyna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Döwlet Hukuk we Demokratiýa institutunyň Bilim ministrliginiň hem de beýleki pudokloýun edaralaryň ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň hünär ugurly bölümleriniň köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekilleri gatnaşýarlar diýip habarda aýdylýar. Geçirilýän seminarda pikiri erkin beýan etmekden hem söz açylypdyr. Okuw maslahatlary pikiri erkin beýan etmek we maglumatlary el ýeterlilik, köpçülikleýin habar beriş serişdelerini dolandyrmaga umumy çemeleşmeler, köpçülikleýin habar beriş serişdelerini dolandyrmak we özbaşdyk dolandyrmak ýaly ugurlary özüni jemläpdir. Türkmenistanyň prezidenti geçirýän hökümet maslahatlaryna ýurdun media serişdelerine işleriň alınıp barylşy bilen baglanykda öz nägideliklerini wagtyl beýan edip durýar. Medeniýet işgärlerine ýurtda yetildi diýilýän sepgitleri wagt etmegi tapşyrýar. Halkara hukuk goraýjy guramalar Türkmenistanyň söz beýan azatlygynyň metbuat azatlygynyň ýagdaýynyň gözgöýünidigini aýdýarlar. Düýbi Parijde ýerleşýän terhesiz reportýorlar guramasy dünýäde metbuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça aprel aýyna çap eden soňky ýyllyk hasabatyna 180 ýurdun arasyna Türkmenistany 178-nji orna ýerleşdirildi. Gurama ýurtdaky metbuat azatlygynyň ýagdaýyny dyngysyz giňeýän gara girdap häsiýetlendirdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň geçirýän okuw maslahatynyň mazmunyna salgylanyp, onuň dowamyny anyk mysallaryň üstü bilen jurnalistleriň hünär taýdan özüni alyp barşynyň ahlak ýörelgeleriniň, hukuklarynyň we borçlarynyň açylyp görkezlendigini habar berýär. Ýöne anyk mysallary giňişleýin girilmeýär. Gurama wagtyl şeýle okuw maslahatlaryny türkmen jurnalistleri bilen gurap durýar. Ýöne halkara hukuk guramalary media ulgamyny Türkmenistany nähilidir bir ösüşiň bolanlygyny heniz aýtmady. Terhesiz reportýorlar guramasy soňky hasabatyny 2018-nji ýylda Türkmenistanyň telewiziýa we radio gepleşikler hakyna täze kanunyň kabul edilendigini, bu kanunyň ýurtda hususy telekanallary açmaga ruhsat berýändigini, ýöne olaryň diňe Türkmenistanyň pozitiv keşbini wagt etmäge şertlendirilýändigini belläp geçýär. Galy berse de halkara hukuk guramalar Türkmenistanyna garaşsyz media serişdeleriniň ýokdugyny, daşary ýurdun garaşsyz habar serişdeleri bilen hyzmatdaşlyk edýän sanagly habarçynyň ýyzarlanýanlygyny, olaryň dogan garandaşlarynyň göz gabawyna saklanýanlygyny aýdýarlar. Ýöne türkmen resmiýetleri muny ret edýär. Ýurdun daşary işler ministriniň orunmasary Wepa Hajiýew maý aýyny Jenewada geçirilen maslahatda eden çykyşynda Türkmenistanyň azat metbuatyň bardygyny aýtdy. Ol maslahaty gatnaşyjylara ýüzlenip şeýle diýdi: "Siz Azatlyk radiosy we beýleki maglumat sahypalary bilen hyzmatdaşlyk edýän we işleşýän adamlardan sorap görüň. Siz olaryň ýurtdan erkin çykýanlygyny we ýygyna dolanyp gelýänligini, Türkmenistanda bolup geçýän ýagdaýlar barada habarlary şol sany tanqidi maglumatlary çap edýänliklerini görersiňiz. Olar çäklendirilmeýär ýa-da ýyzarlanmaýar." Azat Ýewropa Azatlyk radiosy awgustyň başynda ýaýradan beýanatyna Türkmenistanyň Azatlyk radiosy bilen ýylteşikli jurnalistler we olaryň maşgala agzalary 10 ýyllyklaryň dowamyny hüjümlere, zorluklary we tutsag edilmelere sebäp boldy diýdi. Freedom House guramasynyň 2017-nji ýyl üçin metbuat azatlygy boýunça çap eden hasabatyna Türkmenistan metbuat azatlygyny dünýäde iň ýaramazlykda Demirgazy Koreýa bilen deňleşdirilýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatda geçirýän okuw maslahaty 2 gün dowam eder.